Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, kadırlı illeşler. Bugün biz yeni de Demokratik Vatan Türkmenistan hareketin esaslandırıcısı hem de onun yol başçısı Murat Kurban bilen dünya yadayına sin salmak için duştuk. Sebäbi dünyada häzir bolup geçýän bir näçe ören giň wakalar var. Dogrusyny aýtsaň, dünyada häzir geopolitik, tektonik özgörüşler gidýär. Bu özgörüşler isleseň islemeseň hem Türkmenistana da hökman täsiri ýeter. Özüm oňyn tarapdan ýetjekmi ýa erwet tarapdan ýetjekmi olun tek bir jedelli mesele. Şoň üçin hem şu zatlar barada öňünden pikir alşmak üçin biz Murat bilen duşmagy hem de bir gepleşik geçirmegi karar etdik. Murat, onu gepleşige hoş geldin. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm hormatly ýeşler. Sağ bolun efire çağıranňyza. Ine geldim ýörüýte siziň bilen görüşmäne. Aýdar. Salam. Onu hoş geldin. Murat, ine ýanky aýdyşym ýaly häzir dünýäde iki sana ören bir giň uruş bar ýa. Oň biri Rus-Ukrain uruşy. İkincisi bir tarapdan Israil bilen Amerika, ikinci tarapdan İran. Ol uruş. Onun inni şol uruşyň özünde Israil ýene de ýakyn günlerde ýene de bir iki sany uruş alyp barýar. Aram Siriýanyň üstüne çözdüýär, onuň hasap etseň onu 3 sany uruş alyp barýar. Umumyň Israil bilen döwlet şu dören wagtyndan bäri şu Türk daşyna ortak gelýän Sovet gazetlerine bir wagt jeňbaz döwlet diýip at bererdiler oňa, ýadyňyzda bolsa. Şu jeňbazçylyk bilen meşgullanýar. Inni şun iki sany ören giň diýänim bira Rus-Ukrain uruşunyň manysyna hakyky bir düýbüne ýetmek gaty kyn. Şeýle göräýäňde hamana adam düşünýänem ýaly. Hawa Orsiýet aldy da bir günden bir gün Ukrainanyň üstüne çözdü. Mundan 4 ýyl öň. Soňam şondan berem inni uruşy şu ýatyrjak diýip her aýda diýen ýaly ynhaýatya diýip şol uruş Trump gelende de men ýatyrjak diýdi. Emma hiç şu ynhaýatya bilen ýöne gidip otur. Eýem Orsiýet bilen Ukrainanyň arasynda barýan uruş wagt taýyndan ikinji jahan uruşunyň bir bölegi bolan, uly bölegi bolan Beýik Watançylyk uruşunyň dowam eden günlerinden hem has artyk dowam edýär. Şo wagt taýyndan şondan hem geçirdi. Bu diýmek bu ören uzoga çeken hem ören gazaply uruş. Ýöne şu uruşyň manysy düşnük güllel. Soňuna çenli, düýbüne çenli biz ýetip bilemdik. Belki onu Orsiýetiň geniş taby, belki Orsiýetiň prezidenti bilýändir näme diýenlerini. Ýöne şonu mysal üçin Türkmenistanyň grajdanlaryna şol sanyna hatda daşary ýurtda ýaşap ýörsegem, informasiýaň bol ýerinde ýaşap ýörsegem, soňky nokada çenli şonu düşünmek bilen kyn. Şoň üçin men muňa giň uruş diýip at berýän. İkinji giň uruşum Amerika bilen İranyň arasyndaky uruş. Dogrusyny aýtsaň. Ol uruşy Amerika başlap berenem, sowgat berenem Israil boldy. Israil şol Amerikany ynandyrypdyr. Indi ekspertleň berýän bahalaryna sallanýarsa biz köplenç. Şol ine edil şu wagt biz bütün İranyň ayatallahyny Ali Khamenei, onuň oň ähli generallaryny, gorunmak ministrini, beýleki ýokary wezipeli döwlet, syýasy hem dini ýolbaşçylygyny ýok edip bilýär bir sagatyň içinde ýa-da bary ýok bir näçe mundyň içinde. Şondan soň İran dargaýa diýip. Şeý dip Trumpy ynandyryp Netanyahu Trumpy uruşa sokdy. İran bilen aradaky uruşa sokdy. Indi seredip otursa ol uruşyň asla Amerika geregem ýok eken.
Ol diňe Israila bähwitleken, Israil şol gorjap, dürtülep Amerikany günne goýman ahyryne 96-njy ýyldan beri käkäläk geldi-de şu nime İran indi kepdi alýa, atom ýarany soň kepdi alýa diýip şu gorkudyp Amerikany hem Ýewropaň siýasatçylaryny. Ahir şey diýem şuny Amerikany şu düşnükli uruşa sokdy. Ne bu ikisem geň uruş men üçin. Onuň üçünji uruş bar. Üçünji uruş Israil'in Palestinlere garşy alyp barýan aýlygans elkenç uruşy. Oňa ine bary ýogumynyň bir näçe güniň, hatda bir hepdede bolan nälerin tek Birleşen Milletler Romasynda Israil'in Gazan halkynyň garşysyna alyp barýan uruşyny genosit täsiýetli uruş. Ýani bir halky ýok etmek maksady bilen alınıp barýan uruş diýip baha berildi. Bu eýýäm resmi baha, halkara derejesinde çykarylan rezolýusiýa. Şoň üçin hem olamy ne şeýle. Inni şu 3 uruş barada men iyiliğine seň öňünde bir soru goýmak isleýän, keskitli. Şu Rus-Ukrain uruşy haçan mutorar? Rus-Ukrain uruşy apetapara eger bir teretde şu uruşyň tamamlamagyna hiç hili ýagdaý ýok. Näçe ýagdaý ýok sebäbi hiç bir tarapy, ne Rossiya, ne Ukraina öz maksatlaryna ýetmediler. Ýani Rossiya öňde goýan meselelerine ýetmedi. Oňdaşyndan ýagny Ukraina şol häzirki uruşyň gidip duran wagty özü güýçlenip başlatdy. Rossiýany öz territoriýasyndan ýagny diňe içinde däl hem Rossiýa şuňy territoriýasyna uruşap başlady. Şo sebäpden häzir güýçler deňden haçanda güýçler deňleşende haçanda arıçlar işläp başlanlar, haçanda diplomatlar işläp başlanlar. Haçanda iki tarapam ýa-da ykdysat tarapdan we mobilizasion resurslar gutur berende onu iki tarapam ılalaşa getdiler. Häzir şu aýdan şertleriň hiç haýsy ýerine baranok, entek mobilizasion resurslar bar, entek iki tarapynda da pullar bar. Entek uruşyň tamamlanmagyna hiç bir uruş şert ýok. Ýöne o daçmany bir-birini bomba atmany durulmana mümkinçilik bar. O gepleşikler bolup biler, ýöne uruşyň durmagyna entek ulur sebäpler ýok. Hiç bir tarapy öz siýasatyna ýetmediler. Bir tarapa öz imperiýa siýasatyny ýöredýär, ýagny Ukraina basaljak bolýar. Beýleki tarapam öz hukuklugyny saklap, öz territoriýasyny, öz ýerlerini gidirjek bolýar. Şol iki tarapam entek ulalaşa gelmän diýen soň üçin uruş dowam eder. Ýöne iki taraplaryň o daçmany bombalamak iki taraplaryň durunup biler. Ine şonu iki tarapy gepleşe başlar. O ýerde biz aýdyp biler, şol moment döreninde biz aýdyp biler, uruş tamamlagyna sebäpler çykyp başlady diýip. Entek meniň pikirimçe uruş durmaly. Doğru. Inni Murat şuýda bir ýagdaý barda. Haçanda inni Orsiýadyň öýde bu uruşy Ukrainaň garşysyna alyp barýan 4 ýyldan gowrak wagt alyp barýan uruşyny hatda uruşam diýdiren ok. Muňa SVO diýerler-de, ýani ýürüýte harby operasiýa diýip. Spesialnaya военная operasiýa. Hamana Ukrainada terrorçylyk häsiýetli döwlet emele gelipdir. Olam Orsiýadyň milli howpsuzlygyny gorkusalýar. Şol sebäpden hem hamana başlapdyr. Ýöne yeni bir öwrümde Putinim, oň generallarym, oň siýasatçylarym, hatda olaň şu blogerlerine çenli, harby blogerler diýip bir topar barda, Z blogerler diýip. Şol bir zady tekrarlaýarlar. Biz Ukrainaň garşysyna uruş alyp baramyzok. Biz aslyny Ukrainaň territoriýasyny günbataryň betbel toparlarynyň garşysyna, NATO'ň garşysyna uruş alyp barýar diýerler. Sebäbi NATO öz wagtyny
Sovet Soýuzy döwrüne Gorbaçowa, hatta soňra Yeltsin'e de söz berdi. Biz hiç wagt eser ýykylsa da NATO'ny giňeltmers. NATO öňkü Sovet respublikalarynyň döwletlerini, ýurtlaryny almars. Hatta günnäwir ýurtlarym günnäwir Ýewropa dilýärde, Polşa, Çekiýa, Slovakiýa, onuň Rumyniýa, Bolgariýa şo ýurtlarym almars diýip söz berdi. Emma olara birally öňkü Sovet Warşawa goranç blogyna girýän ýurtlarda Polşada, Rumyniýada, Bolgariýada, Çekiýada, Çekoslowakiýada wat, şoň üçin Slowakiýada olara birallylar NATO. Yani NATO'ň günnäwir araçagy Orsiýadyň alkymyna geldi. Ýöne muň bilen şäklenmän soňra öňkü Sovet respublikalaryny alyp başladylar. Baltika respublikalary bar, Estoniýa, Latwiýa, Litwa bular aldylar. Ondan soň iň soňunda Ukraina NATO girmäge isleg bildirdi. Ana şo ýerde de ýüp syrgyp toýnukdan geçdi diýip düşündirýärler. Orsiýadyň siýasatçylarym, hatda Putiniň özüm. Biz inni Ukrainaň NATO girmeni asla razy bolup bilmers, oňa ýol berip bilmers. Sebäbi egerde Ukraina girse NATO onu günbatyryň NATO'ň raketalary Moskwa barýar 2 minutda yetip bilýär. Biz goranyp ýetişip bilemdik diýip. Goranç sistemasy bozulýar da. Inni tas 80 ýyl, 85 ýyl bäri dowam edýän goranç sistema düýbünden bozulýar. Şo sebäpden biz Ukrainada uruş alyp barmaga günbatyryň garşysyna mejbur bolýardylar. Sen şuňa nähil garaýan? Şu hakykat bolup bilermi? Şul aýdan sözleriň bir bölegi hakykat. Ine öň architektura bizapaz diýilýärdi, ýagny howpsuzlyk architekturasy guruldy. Öň 45-nji ýylda uruş tamamlanan soň ikinji Jahany uruşy şonu ýagny döwletler üýüşüp ONUň wekilleri hemme esasy geosiýasat alyp barýan döwletler üýüşüp ýagny architektura bizapazlygyny gurdular. Ýagny architektura dünýäniň şu bizim ýaşap ýören planetatyň Howpsuzlyk architekturasy diýen ýa-da howpsuzlyk architekturasyny gurdular. Şonu ýagny sizin diýişiniz ýagny Warşawski blok, NATO blok, ýagny iki taraplaryň araçak bardy, Berliniň üstünden geçerdi. Ýöne ondan soň köp wagt üýtgedi, döwletler ösüp başlady. Rossiýa öňkü imperiýa ýagny güýji gaçdy. Dogry aýtsam şeýle 90-njy ýylda Rossiýanyň özi beýleki döwletlerden, ýagny Sowet Soýuzynyň birinji bolup çykan Rossiýanyň özi. Ýagny öň ýadyňyzda bolsa, ýyllar boýy, ýagny Rossiýa imperiýa bolan soň Merkezi Aziýa döwletlerini, ýagny demirgazyk Rossiýa we Moskwa we demirgazyk günbatyr döwletlerini saklap gelýärdi, kontrol edip gelýärdi. Uruş bilen basyp alan döwletleri. Ondan Sovet Soýuzy gurulanyna formasy üýtgedi. Ýene de şu imperiýa galdy. Rossiýa merkez imperiýa beýleki döwletlerim ýagny şoňa uly bir gurulan täze soýuza gatnaşan döwletler bolup galdylar. Ýöne şonda da Moskwa diktawar edýärdi. Moskwa bize seýredýär, biz koloniýa bolýardyk şonda da. Ýani diňe formasy üýtgedi. Ýöne maksady geostrategik maksat galdy. Rossiýa imperiýa, baran döwletler ikinji hatardaky döwletler. 91-nji ýylda ýagny Moskwaň özi Belarusiýa, Gazakistan, Moskwa, Ukraina üýüşüp, ýagny şu meselede nokat koydular. Rossiýa birinji özi inisiatiwa bildirdi we çykdy. Öz gurum kolonial ýagny soýuzundan özi birinji çykdy. Şonda dargady. Şondan Putin aýdýar 1991-nji ýylda Распад Советского Союза это стратегия века diýär. Iň uly bir bolan katastrofa şu Sovet Soýuzynyň ýapylmagy. Ýagny Rossiýa özi hiç kimge batyş etmeýän özi ýagny çölgü dadyp Sovet Soýuzynyň özi çykdy. Hemme döwletlere ykhtiyarlyk birden berdi. Ýagny öz garşylygyny gurun, ine özüňiz diýip gurdy. Ondan 2000-nji ýylda Putin gelip şu döwletlere ýagny ýuwaş-ýuwaşdan imperski ýene de strategiýany öňde goýup
ve şu döwletleri ýuwaş-ýuwaşdan ýygnap başlady. SNG urdular. Onun içine ýa-ni her bir döwlete garşy içki gizliğin siyasat alıp barıp olur bağır ettiler. Ýuwaş-ýuwaş ýa-ni Rossiya ýene de imperialist siyasatyny ýöredip döwletleri guşap alyp başlady. Ene şonu Ukraina döwleti boyun eğmedi. 2014-nji ýylda ýadyňyzda bolsa, ýagny 2004-den bäri Ukrainada azat saýlawlar boldy. Şu azat saýlawda ýene de neme geldi, ol näme şoň prezidenti. Yushchenko geldi de 2004'te. Birinci prezident. Ondan soň ýagny Yok, o üçüncü prezident, o birinci değil. Ondan Kuchma neme var, üçüncü prezident. Kuchma bolsa da o wagtda inter falsifikasiýa bardy, ýa-ni öňden gelýän falsifikasiýalar bardy. Yushchenko birinji gelek demokratik tarapyndan saýlanan prezident. Yushchenko deputatlanýan. Ondan soň ýa-ni ol Donbass'ın nimet vekili, şoň familiýasy ýa-ni Yanukovych geldi. Yanukovych hem gelip, olam bir bandit. Öňde türmäge girip çykan ha o. Türmäge girip çykan bandit, korrupsiýonер. Olam gelip ýa-ni prezident bolanlar, olam ýa-ni demokratik saýlawlarda geldi. Falsifikatsiýa eden bolsa edendir ýöne köpden şonu demokratik saýlawlarda geldi. Ýa-ni Trump'ın gelişi ýaly. Ine şol adama Putin şol adamla iş bolýar we şol adamyň ýa-ni basşet bolýar diýip ony ýagny basşlar edip Ukrainany garşy etdi. Ýagny Rossiýa. Ondan o saýlawlardan soň teatrlar boldy, neme geldi? Näme şoň ady? Näme şu? Poroshenko geldi. Poroshenko saýlawlarda utdy. Onu da saýlawda utmady. Şöyle Putinin aýdyşy gösterip boldy. Yok, ol agdarlyşyk o Poroshenko'da bolmady ahyrym. Poroshenko şeýle gelenine ol Yanukovyçy yeňip geldi. Yo, birinji gaçyp gitdi, Yanukovych gaçyp gitdi. Ondan saýlaw. O ýöne gaçdy, Yanukovych gaçdy, dönüp gaçdy. Teýär halkyň näradatçylygy. Halk ýa-ni ýa-da Orsiýetdiň aslında bolup Orsiýetin sistematynyň ýa-da teýär ýa-ni garaşy siyasat ýöretjek bolup, olar Ýewropa Birleşigine giýjek bolup, ýa-ni şol siýasaty istediler. Ýöne şoňa Yanukovych, ýa-ni Rossiýa başçy edip Yanukovych öňkü Yushchenkodan başlap bir topar gol çekilen konvensiýalaryny durdurdy. Şondan soň halk şoňa çydaman, ýagny siyasi ýol üýtgedi. Rossiýa bilen baglanşmaly boldy we Ýewropa meselesi, Ýewropa Birleşik bilen birleşmek meselesi ýapyldy. Ne şondan halk çydaman galdy. Şol halk galanna onun etaty bir maksady Yanukovych aýyrmak däl. Ýewrointegrasiýa, ýagny Ýewropa tarap integrasiýa etmek meselesi öňe goýuldy. Ýöne Yanukovych bu meselelerini çözülmedi. Ýagny goşun ýerdi, spesnaz geldi Moskwadan, adamlar atyp başladylar. 110 adam öldü. O ýerde şu protestlaryň ýetatynda Yanukovych gaçmaly boldy. Ýa adam öldüren soň gaçmaly bolýar, jogapkarçylyk bar. Başta ştada Murat, mümkinmi men bir edil gepin gerçi gelende şunu tasdiklajak bolýan sen aýdýan adyny. Diktatorlaryň hemmesiniň soňu gelýär. Haçan şolar halkyň garşysyna ok atdyranyny, harby güýçlerine ýa gizliň güýçlerine ýa bolmasa armiýa şolary halkyň garşysyna gönükdireni şol diktatoryň soňu gelýär. Şonu hiç wagt ýatdan çykarmalar. Türkmenistanyň diktatorlaram, iki diktator da ora Atalol otyr. Şonu gaty berk ýadyna saklamaly. Eger de halk bu nerde ayaga galaýsa Türkmenistanda, olam bolmaly hökman boljaklar. Türkmen hiç wagt galmady diýen adamlar gaty ýalňyşýar. Türkmenim edil beýleki halklar ýaly halk çekip ahiri ýüpsirip toýnukdan geçen soň hökman ayaga galar. Bir tapılar bahana, bir ýagdaý dörer, şo ýagdaýyň esasynda da, şo dören ýagdaý esasynda da halk hökman ayaga galar. Ana şonu Berdimuhammedow bilen berk bilmeli bir zady bar. Halk köpçülik bilen köçe çykanyna, egerde şoň garşysyna ok attyrsaňyz, siziň gaty erbet öz ykbalyňyz bulaşar. Şonu ýa halka ýol berin, meýletin gidin şoň
Ýogsa da gaçyň. Halky attyrman, halky gana boyaman, köçeleri gana boyaman, ýurdu gana gark etmen, gaçyp gidin. Şol ýene-de awraýly bolar. Indi men şurada ýene-de gepin gerdişi gelenine bir zat aýdaýyn. Esenge umuman ester yıkılan vaadına döredildi. Yani sen Putin gelen soň döredildi diýdiň-de. Putin esengäni berkitdi. Oňulen lalaşýan ýöne esenge düýbünni SSR yıkılan vaadına diýen ýaly döredildi. Şol nähildir aratnaşy saklamak üçin öňkü Soýuz Respublikalaryň arasynda. Başla indi dowam ediber. Doğraýan esenge 1 kilogramdan derib döredip ýa döwletiň arasynda iqtisada gatnaşyklar, kultur gatnaşyklar, ýa-ni medeniýet gatnaşyklar we beýlik gatnaşyklar, tehnologik gatnaşyklar bardy. Şonu bolmady ýaly esinde dördi. Ýöne Putin gelip ony ýagny syýasat gatnaşyga we milli ýa-ni harby gatnaşygy güýçlendirip olar bagly. O baglady. Şoň üçin ine Yanukovyç gaçanda täze saýlawlar boldy. Şo saýlawlarda Poroshenko utdy. Poroshenko utdy we şondan bäri ular ýa-ni Ýewrointegrasiýa tarap syýasy ýoluny dol saýladylar üçin öňkü Soýuz Respublikalaryň arasynda. Başla indi dowam ediber. Doğraýan esenge 1 kilogramdan derib döredip ýa döwletiň arasynda iqtisada gatnaşyklar, kultur gatnaşyklar, ýa-ni medeniýet gatnaşyklar we beýlik gatnaşyklar, tehnologik gatnaşyklar bardy. Şonu bolmady ýaly esinde dördi. Ýöne Putin gelip ony ýagny syýasat gatnaşyga we milli ýa-ni harby gatnaşygy güýçlendirip olar bagly. O baglady. Şoň üçin ine Yanukovyç gaçanda täze saýlawlar boldy. Şo saýlawlarda Poroshenko utdy. Poroshenko utdy we şondan bäri ular ýa-ni Ýewrointegrasiýa tarap syýasy ýoluny dol saýladylar Ýewrointegrasiýa, Ýewropa tarap. Ýagny Rossiýa tarap däl, öňkü Sowet Soýuzyna tarap däl, Ýewropa tarap. Indi bäýerde belli kesmeler şol çalışmalary, ýagny şonuň faýlan ýoluny Rossiýa garşy. Näme? Rossiýa bilen Ukraina bir halk däl, ýöne öňkü Sowet Soýuzyny döredýän iň esasy ul halklar Ukraina bilen Rossiýa. Üntören bolsaňyz, beýik watançylyk uruşunda Ukraina halky yaman adam köp jebir çekdi we yaman köp adam öldü. Rossiýada ýa. Ukraina halky mert durup beýik watançylyk uruşunda mertligi köp, ýa-ni hakyky gahryman bolan adamlar Ukrainlar yaman köpdi. Men ýalňyşmasam Rossiýa halkyndan köp. Ya onun territoriýasyna uruş boldy. Şoda bir topar gahrymançylyklar bolýar. Şoň üçin egerde Rossiýa ýeközü galsa Ukrainasy, ol beýlik uruşlary, uruşlary ýeňdirýär. Şoň üçin birinji bilen Ukrainany gidirmeliler bolup, ýagny Putin alyp barýan FSB syýasaty, men o syýasatçy diýiljekler. Ve hemme edýän syýasat däl, ýagny syýasatyň daşyndaky syýasat. Ýagny içki, gizlin syýasat edip, ýagny Ukraina döwletini özüne çekjek bolup gördi. Pul berip gördi. Hemmelere pul paýlady. Waýenlerden başlap syýasatçylary ýürüýdi, ýa proxy döretdi, proxy syýasy partiýalar döretdi, Medvedçuk we beýlikler. Bir topar ýürüýdi, olaryň ýa neçitlerini öz FSB agentlerini goýup, o ýerde ýara ýygnap, Rossiýa köpden bäri taýýarlyk görýärdi. Ukraina ýa basy almak, ýa öz adamyny goýmak. Basy almagam ýene de öz adamyny goýmak. Şu maksady 2014-nji ýylda, ýagny şonu taýlaw bolany, ýa 2014-nji ýylda şol birinji Krym aldy, oňsoň Donbas bilen, ýagny Luganski bir bölegi basyp aldy. Özem iň bir masaralady, birinji günden başlap Putin diýen zady, biz o ýerde ýok, ýa tanklar, pushkalar, ýagny ýaraglar, ony ýol waýentokda adamlar alyp töweşýärler, biz o ýerde ýok. Sallatlar ýok, Rossiýanyň eli ýok. Birinji günden allar Krymam şeýle basyp aldy. Soň Donbas bilen ýa Luganskda da goşunlar eýýän ýa-ni öz ýa belli bir nimeleri
yani markalı boşunlar emele gelenler. Biz onu gizleyen de oktuk. Bizim ma uruşta ya iki devlet bize haş etti. Yani proxy devletler orada. Bizden haýyş etdi. İki Ava, döwlet bizden haýyş etdi. LNR, Donetsk Murat. Narodny LNR ve men diýjek bolýanlarym geldiň dömekleri ýöne tappa taýyn başlany uruşy, gow taýýarlykly, birinji satnalyk gördi bolmady. İkinci basış etdi. Yok, şu düýbünde näme ýatyr? Sen detallaryny aýdýaň-da. Şu düýbünde maksady näme şu urşuň? Men näme üçin şoňa geň uruş diýip at berýän? Sebäbi şu maksady düşnükdi. Düýbüne sen işin ýetip bolanok. Maksady belli. Maksady birinji maksady Rossiya öz imper siýasatyny durdanok. İmper siýasaty bolanma hökümet koloniýa bolmaly. Koloniýa, birinji koloniýa, iň esas koloniýa Ukraina. Ýagny Ukraina döwleti onuň ıhtiýaryna bolmaly. Häzir merkezi döwletleri, Merkezi Aziýa döwletlerini öz ıhtiýaryna geçirdi. Ýöne gowşandyň häzir olar çykyp başlady. Ýöne birinji bilen Merkezi Aziýa döwletlerini öz ıhtiýaryna geçirdi. Olar geçirmek merakkaly özleri bar boyun eýdiler. Hemmeti. Türkmenistanım, Özbekistanım, Gazakistanım, Täjikistanım, şol Rossiýanyň proxyları bolýar. Odan kim alýar? Belarusiýa, Ukraina. Belarusiýa öz ýykyldy. Öz boyun boldy. Ukraina galdy. Şoň üçin Ukrainanyň ýeňmeti dowam edilenok, ýani Pribaltika dowam edilenok, ýani Kafkazda nime bilen Gruziýa bilen finansty aljak bolup al bilmedi, iki sany velaýatyny aldy. Ýani o ýerde de proxy döwletler boldy. Diýmek onuň düýgünde, şu zatdan düýgünde imperial siýasat ýatyr diýäň-de, imperial siýasat ýatyr. Rossiya imperial siýasatyndan şu diýilmasa, tiz wagtda Rossiya dagamaly. Şunku ülkelerden hiç yerde imperial siýasat ýürüdülip bolanok. Ne Ýewropa ýurtları, ne Angliýa, ne Amerika, ne Fransa ýürüdüp bolanok. Mümkinler. Bu ýa tehnologiýalaryň, san tehnologiýaryň, sosial mediýalaryň we beýleki tehnologiýaryň ötüşü bilen, ykdysadyýatyň ötüşü bilen häzir öňküýaly, ýagny yerleri arttırmak, imperial siýasaty ýürüdüp bolanok mümkinler. Sen şoň içine giýirsen, ýöretjek bolsaň, sen ykdysadyýat tarapdan çökýän, sen izolasiýa edýän, sansa ine giýdi Rossiýa. Ve sen dağmak bilen bolýar. Ine Rossiýa rol. Inni bolýa, gel şeýle diýeli. Hawa egerde imperial siýasat alyp barjak bolsaň, sen hökman soňuşyň dargamak bilen gutarýa, özüne urulýa gelip, onuň Orsiýadyň hem öňünde häzir şol howpa diýerler. Orsiýadyň hatta öz garaşsyz ekspertleri var. Häzirki baryan 4 ýyldan gowrak wagt baryan, 4,5 ýyl diýsem boljak da, fevralyň 24-ne başlady, 22-nji ýylda. Şondan bäri inni fevral, mart, aprel, may, iýun, iýul inni häzir ýene bir barýo 2 aýdan 4,5 ýyl bolýar. Şoň üçin inni egerde şeýle bolsa, onu inniki soraw ýüze çykýar. Inni ikinji bir geň düşnükli uruş bar. Olum Amerikaň Iranyň garşysyna alyp barýan uruşy. Ýani men başda aýtdym, ol uruş asla Amerikaň uruşam däl ekeni, Amerika geregem ýok ekeni, inni onu Amerikan ekspertleriň özi iýlenen ýazýarlar birinji bolup, ol uruşy Amerikan sokon, batga batyran Israil boldy. Ýani Netanyahu'ň sionistik siýasaty şo Iran hökman özüne garşydaş, güýçli garşydaş bolansoň, beýleki töwregindäki ähli kiçirek ýurtlary ýer bilen ýygysan etdirdi. Amerikan hem Ýewropaň güýji bilen nämäni Iragy ýok etdirdi, Siriýa dargady, Libiýa dargady, onuň dargadyly, öz-özünden dargany olar dargadyly. Sebäbi olarda diktatura bar. Şu diktatorlaryň oturmagy, diktatoraň höküm sürmegi formal taýdan şolaň üstüne şolmagy NATO hemde NATO bilen bile işleşen ýurtlara bahana berýär. Ýa-da sebäp bolup bilýär. Şoňa bir argument bolup bilýär. Şol sebäpden hem Muammer Kaddafiň imperiýasy dargady, ýani diktaturasy, onuň Saddam Huseyniň diktaturasy dargadyly, netijede Irak dargady, netijede Libiýada häzir şeň grajdanlyk uruşy bar ýa. Onuň Siriýa, Siriýa häzir dargady. Innem
Gaza gana gark edildi. Palestin'den hakiliye inni kim aldı şol regionna yakın günne orada. İsrail'in temegine kakıp bilecek, tumşuğuna kakıp bilecek. Dine İran aldı. İran aldı şoň şinem Amerikan güýji bilen şu İran'ı ýok etjek bolup Trump'y küşürdi diýerler-de. Trump'ym öň Obama ätýaşly bolupdyr şu meselede Netanyahu'nun gepini dinlemeýändir. Bill Clinton on gepini dinlemeýändir. Bush hatda Bush yankı kakaslarla oğlu yani junior Bush junior yani Bush kiçi Bush diýerler türkmençe. Kiçi Bush'um dinlemedi. Şolaňam hemmesini küşürüp gördü Netanyahu'yň. Bu 96-njy ýyldan bäri gelýär on şu jan etmeleri, şu İranyň üstüne Amerikan sözdürjek bolup edýän inançlary. Emma şoň gapanyny dudagyna hiç kim düşmedi. Diňe Trump düşdi. Neticede näme boldy? Trump'am bu urşy maskaraçylykly ýagdaýda häzir tamamlamaly boljak. Şu urşam ine bir juda geň urş. Ýöne bu urşuň görkezýän ýene bir zady bar. Olum egerde ortiýet şu urşuň esasyna Ukraina ortiýet urşunyň esasyna dargasa, onu geljekde Amerikanyň gaty uly problemalaryň üstünden barmak howpy bar. Sebäbi Trump diňe bir İranyň üstüne çözüp oňmady, ol Kanadanyň basyp almaga höwesekdigini görkezdi. Biziň gomşymyz bar Daniýa. Daniýanyň düzümindäki oň protektoratynyňky Grenlandiýany almak höwesini görkezdi. Onuň Kubany özüne baknetçäni aýdýar. Venezuelany el aldy. Venezuelanyň prezidentini gönüýüni bir näçe sagatyň içinde gijang içinde onu tutup getirip nemede Amerikada türmäge saldylar. Ine şolum Gurbanlyňam geljekde barmaly ýeri de Serdar ikisiniň. Şoňar bir bahana bolsa ol ikisiniň hem şu taýyk eltiljekdigi bildirýär. Ýönünni gep şu taýda nämede? Diýmek Amerikada edil şu Putin'in yani Trump'ın döwründe Amerikada Trump'ın Amerikasy Putin'in ortaýadyň edýän ýalňyşlaryny aýtalýar da şeýlemi? Yo, men beýle diýiljekler, men pikirimçe sebäbi ine Rossiýa ol öz imper siýasatyny ýürüdýär. Ýagny koloniýa etjek bolýar, basyp aljak bolýar. Ýöne Amerika İran basyp aljak bolan o. Amerika İranyň şunkunna siyasi ideologlary bolan, ýagny waýanlar, siyasi ideologlary aýryp, şoň siýasaty ýürütjek bolýar. Ýagny basyp almak aldasy ýok. Ne Irak'ı basyp aldy, ne Libya'ny basyp aldy. Ol basyp almak meselesi ýok. Ýöne haçanla Putin ýaly basyp alanla onu problema dörep başlaýar. Onu o problema gönü öz ýurduna gelýär. Dagmak bilen bolýar. Sebäbi näçe? Iqtisadiýatyň peselýär sebäbi sen şu basyp alan döwletini taklamaly bolýar. Bir topar çykdyjylary ýykan zadyň gurmaly bolýar. Onu saklamaly bolýar. Döwleti finansiýasyny açmaly bolýar. Bir topar çykdyjylar bolýar. O ýerde waýenny ýanky harby bölüm saklamaly bolýar. Ulu çykdyjylary saklamaly bolýar. Oň siýasatyny kontrol etmek, onu gorumak şu döwleti. Ol gaty agyr mesele şunkunna siýasat tarapdan, ykdysat tarapdan we sosial tarapdan agyr mesele. Ine mysal üçin Rossiýa Ukraina basyp alanda da ine şu basyp aldy diýeli, onu saklap bilmek. Ýene de 3 aýdan çekiler. Sebäbi hemme ýerde partizan uruşy bolar. Ondan ülkelerin bolsaňyz hemme dağdan ýanky şäherlerini, owlaryny düzmeli bolýar. Onu da çykdyjy. Onun çykdyjy bir 100 milliard däl, 300 milliarda çelli çykdyjy ýa goýmaly bolýar. O ýerlerini egerde basyp alan ýerlerini investisiýa etmese, onu ýagny şo ýerde adamlar o ýere ortaýa da göçüp gelmeýär. Onu yitirmek bilen bolýar şo döwleti. Şoň üçin şunkunna basyp almak bir döwleti, öz imperski ambisiýaň bilen basyp almak, ol özüni dağıtmak, öz döwletini dağıtmak. Şoň üçin Amerika, Rossiýa ýaly eden o ýöne öňden bäri ýagny 50-60 ýyldan bäri beýleki döwletleriň siýasatlaryny ýagny alyp barýan ýolny çalşak bolup prezidentiň aýrýar, ýagny ýygnak edýär, içinde perivarvod edýär, içinde revolýusiýa edýär, bombalaýar, her zat edýär, ýöne basyp alan. Murat, basyp alanok diýende ýöne Amerikan ragy
doğrusunu aýtsaň öz saýyzdaşlary bilen bile basyp alanlygy fakt. Sebäbi ol ýerde bir näçe ýyllap, 10 ýyldan gowrak wagtlap uruş gitdi. Häzirçenem Amerikan bazalary bar Iragyň içinde. Inni şeýle ýagdaý ol Irana da döretmek isledi. Irana bular şu Israýlyň gijelemegi bilen şu Iran hiç hili atom ýarany hiç wagt uruş maksadyna atom gözleglerini alyp barmaga, barlalaryny alyp barmaga haky ýok. Raketalary uzağa gidýän ballistik raketalary ýasamaga da haky ýok diýip şol atlary gadagan etjek bolýarlar. Iranam şu regionu yakın günlerde Aziýada iň gadymy döwletleriň biri. Onuň 3000 ýyldan gowrak taryhy bar. İran döwletiniň. Inni şoň ykwalyny Birleşen Milletler Guramasynyň bir proýekt hökümine döredilen Israil çözjek bolýar. 3000 ýyllyk taryhy bolan Iranyň ykwalyny näde 1948-nji ýylda terroristik neme bilen usul bilen gurulan döwlet. Hatda Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň güýje girerine de garaşman Israil'in jeňwazlary şo wagt şol nemen protektoratyna da 48-nji ýylda, 47-48-nji ýylda Angliýaň, Palestina. Şo Angliýaň tizrak şo taýdan çykyp gitmegini isläp, İnglis gражданlarynyň, goşunlarynyň komandawanýasynyň ýaşaýan atelini ýarýarlar. Israil'in terroristleri. O adın tek Israil ýogam. Ýöne şeýtirip dören döwlet şu Israil. Olar minni gelip 3000 ýyllyk taryhy bolan döwletiň ykbalyny çözjek bolýar. Amerikan öýüdini alyp görseňem, oňam öýüdiniň nemedenine, ýanky dörenine ýangy 250 ýyl boldy. Ol 250 ýyl nire, 3000 ýyl nire. Inni bu diýmek onu bu güýç ýeteninki de dünýäde häzir. Jeňel, häzir dünýäde halkara hukuk normalary basgylanyny, olaryny işleýän ok. Häzir dogrusyny aýtsaň şu islenlik güýçli döwlet öz goňşusyny basyp alyp şonu öz kolonial garaşlygyna salyp bilýär. Şu wagt Orsiýadyň edýän işi, Amerikanyň edýän işi, Israýlyň edýän işi şunu görkezden okmy näme? Ol başga da görkezýär. Häzirki günde dünýäde hemme uruşlar, ýagny basyp almak siýasaty, öz hukuklygyny gorumak diýip, ýani başga döwlete çözmek siýasaty. Bul täzeden hukuksuzluk architekturyny täzeden gurmak meselesini, ýani meselesiniň netijesi. Şoň üçin häzirki günde şol ýagny bardak diýerler de ortar. Şol düşünşmezlikde kim näme basyp alyp getişdi, onuň oturup oňa ýa başga bir ýerde oturup ýygnak geçirip her kim öz siýasy, geopolitik ýanky territorial meselelerini çözüp biler. Ene üniversiteler hemmesi garşyp dur. Dünýäde 600-den gowrak konfliktler bar. Ýatan konfliktler. Ýani territorial diýdi, din tarapdan diýdi, ýagny ykdysat tarapdan ýa beýlik tarapdan bir topur konfliktler bar. Şolar häzir bir-birden galsa bu dünýä ýa tozýar. Hiç para bolmaýar. Şoň üçin edil häzir kunna Amerikan alyp barýan siýasaty hiç kimi düşünmediler. Nemen Fransaň ýa deputatlaryny dinleýänler senatda da çykyş edýän siýasat. Partiýanyň ýolbaşçylary, onuň diýen zatlary neme diýär? Trump'ın öýde bir düşünüpdi diýär. Bir gün onu basyp aljak bolýar, bir gün muny basyp aljak bolýar, bir gün ýanky tax giri diýär. Bir biz muňa hiç wagt ýanky ynam bildirmeler. El ýudur ondan Trump. Şoň üçin Trump Irana gidenne, ýürüş edenne ýek öýde galdy. Hiç kim gelmedi kömege. Ünseren bolsaňyz, öňnire Amerika barsa derru Kanada gap barýar, Ýewropa döwletleri bolýar. Sebäbi oň alyp barýan ýanky siýasaty Amerikan bolsa da 80% ýagny eden ýürüşleri oň tarapyndan berkidilen. Onuň çözüldü var, onuň görkezmesi var, onuň netijesi var. Şoň esasyna hereket edýär. Häzir eger Trumpy dinleseň, ýerden barlat ýa awşan başga zat ýa öz ýanky partnerlaryna tax girdi ýa, onda da 200% Hytaýa tax aýrýar,
Xitayga garşy görüşýär diýe düşünýärler. Trump bilen Donald'ın arasynda ulu tapawut bar. Trump'ın edýändagyny Donald bilen. Doğru. Fransada şeýle diýerler-de. Şoň üçin edil Donald'a teredip ya Trump'a teredip Amerikan siýasatyny kesgitläp bolmaly. Men pikrimçe wagtlaýynça Amerikan düýründen çykaran şu prezident daşy siýasatyny gurup bilmän İsrail'in ýanky gepine gidip şu mesele girdi. Bolmasa men ýydarlak gördüm-de İran ýaderni ýarak etmedi. Konvensiýa gol çekdi. Men şunu etjek geldi. Şo ýerde hiç ýeri ütköçük bolmady. Ýagny şol urany 2%, 4%-dan ýokary perrabotka ýanky etmedi. Egerde mysal üçin uranyň bir ýaderni bir ýarak ýatajak 6%. Sen 90-80%-da çeldi, ýani onu ýanky üstüne işlemeli. Perrabotka etmeli. Oňa barmady. Şol gol çeken konvensiýalardan çykmady. Trump gelip öýe çykyp goýberdi. 2017'de ýalňyşmatam çykdy we täze prezident bolup gelende ikinjiler ýene de öýe çykdy. Bağlanışdan öýe çykdy. Hiç iltifat 2015'de mi 2017'de Trump çykartdy şonu. Ondan İsrail'in on alpbaryan siýasaty İsrail Arap döwletleriniň arasynda öýdem basyp alyp bolan döwletini taklajak bolup, ýagny şu kunne hemmeler garşy görüşüp gördi. Dine İran'ın bir topar proxy güýçleri bar, Liban'da diýdi, Siriýada diýdi we goňşy döwletlerde. Olaryň İran'ın alpbaryan esasy ideologiýasy, ýagny siýasaty, dini siýasaty we ideologiýasy İsrail'in Amerika dünýäde iň uly düşmanlar. Biz şoňa görüşmeli. Yine İsrail bir dada düşdi. Şo ýerde parahat ýaşap bilmez, haçanla İran güýçlense. Şoň üçin oň esas maksady İrany güýçden aýyrmak, ýani Amerikan üstünden ýa-da başga döwletleriň üstünden we bolmasa sebäbim ýok İrana çolmany. Şonda da çolup ýanky İran bilen gidişip, İran bilen uruşup gördi, ýeňilmedi. Bir topar adamlaryň gyrtada sistema dur, ýyklanok. Bir topar problemalar öňküse aldyr. Ýagny proxylar bar. Ýuwaş-ýuwaş proxylaryň ýoluşlaryny ýok edip başlady. Ýöne şonda da mesele çözülmedi. Hatta Amerika öz ýanky dünýäde iň birinji ýerde barýan harby goşunlary bilen şu mesele çözülmedi. Inni häzir masgaraçylyk bagışla men sözüň bölýän bolsam, ýöne häzir Amerika bilen Israiliň bilelikde alyp barýan uruşy bar İranyň garşysyna. Häzirim ýatan ol. Ýatdy diýip gol çekýärler. Ne soňky nämäni Fransýada Versal köşkününe çekdi. Trump ine bolly inni İran bilen aradaky uruşy ýatyrýas. Amerika 300 milyard dollar şol ýykanyum raneden datlamyzy dikeltmek üçin şo puly berjek. Öňkü doňdurup saklan İranyň öz pullaryny ýygyna berjek diýip, şoat Versal köşkününe Macron eltip öňüne goýdy bolin, alak edin olam gol çekmän gowurýa-da, ýanky Trump. Owadan gol çekmän gowurýa. Owadan gol çek, şu gidip otyr şeýdi pawa. Geçde çekýän ýaly. Ýerti gol çekeni ýagny hiç atlypdyr. Hawa, ýöne bir zat bar-da. Şo indi şo taýda bolanda gaty gülkünç boldy. Şonu eltip Macron goýdy öňüne. Fransiýanyň prezidenti Macron eltip näşini gol çekden şu tarihi köşkde Fransuz karollarynyň gaty köp tarihi dokumentlere gol çeken köşkünde senem şunu çekdiýdi bolin, olam Trump göçmerägem-de birazjyk. Ol alak edin oňa seretmän gol çekdi gowy. O taýda da 300 milyard dollar pul berjek İrana diýen setir bar, paragraf bar. Oňa da çekip goýardy. Ondan bunu görüp İsrail'in ýüregi ýaryldy. Bir de onu güýçden gaçyrjak bolýar. Senem oňun ýene 300 milyard pul berjekmi? Sen oň bilen gow aragatnaşyk gurjakmy? Oňa inni Ormuz geçelgesinden şoň eline berjekmi diýip. Ýöne Macron eltip öňüne goýdy bolin, alak edin olam gol çekmän gowurýa-da, ýanky Trump. Owadan gol çekmän gowurýa. Owadan gol çek, şu gidip otyr şeýdi pawa. Geçde çekýän ýaly. Ýerti gol çekeni ýagny
hiç satılıpdyr. Gynansa. Ha o ýöne bir zat bar da. Şo indi şo taýda bolan zat gaty gülkünç boldy. Şonu eltip Macron goýdy öňüne. Fransiýanyň prezidenti Macron eltip şunu gol çekden şu tarihi köşkde Fransuz karollarynyň gaty köp tarihi dokumentlere gol çeken köşkünde senem şunu çekdiýdi bolyn olam Trump göçmerägem de birazjyk. Ol alaga edin oňa seretmen gol çekdi gowy. O taýda da 300 milyar $1 pul berjek Irana diýen setir bar, paragraf bar. Oňa da çekip goýardy. Ondan bunu görüp İsrail'in yüreği ağrıldı. Bir de onu güçten asıracak bolýar. Senem onun yine 300 milyar pul verecekmi? Sen onu bilen go aragatnaşyk gurjakmy? Oňa inni ormuz geçelgesini sen şoň eline verecekmi diýip. Ýöne eýem gol şekilli dokument tasdiklaryny şoň üçin İsrail gijäg aldy da. Ýöne İsrail bir zady peýdalandy. İran'ın şol 14 punktdan ibaratdy, şo 14 maddadan ibaratdy, şo Versalles şekillen ulalaşyk. Şoň bir punkty Libannaky urşy ýatyrmak. İsrail'in goşunlaryny çekmek, ýa-da çykmagy Libandan hem Libannaky urşuň ýatyrylmagyny İran şert edip goýdy. Bir maddasy edip goýdy özara gepleşigin. Emma bolin allyda Trump'ın gol çeken günüň ertesin biruni ýene de Libanyň üstüne çozdy. İsrail şey diýem, ol ulalaşyk bozuldy. Ine şoň üçin şu sen ýanky degişip diýen nemeň we Donald Trump da ady Donald, familiýasam Trump. Ýöne hatda şu Donald bilen Trump'ın arasynda da oňşyk ýok diýär ekspertler. Donald'ın eden adını Trump gollanok, Trump'ın eden adını Donald gollanok diýip üstünden ulýarlar. Onuň başga da bir gülünýän neme bar? Bilen oklar, öz arasynda oňşyp bilen oklar hawa, bir-birini tananok diýen ýaly. Onuň ýene de bir gülkünç zat bar. Bu inni halis bir belli bir gülkünç zada öwrüldi. Donald Trump egerde şun agşamlyk hanny bir İran bilen urşy besetdik, ýaraşyk baglaşdyk diýse, ertesi irden eýem urşulan edýär. Egerde ir bilen ýaraşyk baglaşdyk diýse, agşamlyk urşulan edýär. Şu şeýdik gelýärni näçe aýdan bäri. Özüm baryo bir hepde biz şu İran'ı külediyas İsrail bilen bileşip diýip iki bolup bular çözdiler. Emma netijede mine şeýle Amerika üçin maskaraçylyk gutardy. Bir inni Owganistanyň hem ýadyňyzda bolsa, gadyrly illeşler Owganistanyň hem Amerika gaty agyr ýagdaýda maskara bolup çykmaly boldy. Inni şu maskaraçylyklar häzir netijede Amerikaň halkara awraýyna gaty aýylgans urgu bolup urulýy. Bu elbetde hemme döwletleriň arasynda umuman ähli kontinentlerde geopolitik tektonik özgörüşlere getirdi. Men şu başta aýdandadym şol Murat, şu tektonik özgörüşler inni basym Orta Aziýada täsiri ýetip başlar şoň diýip men çak edýän. Näme üçin? Sebäbi Netanyahu bilen Trump'ın oýlanşyksyz hem birikimlik bilen hem adalatsyzlyk bilen başlan urşy iş ýüzünde İrany ýok etmekde, onu güýçlendirdi. İrany ilki bilen iň bärkisi regional держава, yani uly regional güýje öwürdi. Ýöne men pikirimçe diňe regionalam däl. Ormuz geçelgetine oň eýelik etmegi hem de goňşy Arap ýurtlary bar, Saud Arabistany, Katar, Bahreyn, Birleşen Arap Emiratlary ýaly Amerikaň näçe 10 ýyllyklardan bäri wassaly, ýani gulu bolup gelen döwletleň Amerikaň golasyndan çykyp Irana ýakynlaşmagyny gadanny İran netijede inni geopolitik gaty ägirt uly özgörüşler bolup geçýär häzir şu ýakyn günlerde hem şol sanyna şu Orta Aziýada täsir etjekdigini men gürrüňsiz bir fakt diýip hasaplaýan. Sen näil pikir edýän? Şu Türkmenistana näil täsir eder häzir şu bolup geçen özgörüşler Iranyň güýçli döwlete öwrülmegi? Ne siýasatda hemme zat balanşykly. Eger bir döwlet güýçlenýän bolsa beýlik döwletleri gowşaýar. Balans bermek üçin. Şoň üçin egerde Iran güýçlenýän bolsa, onu gatdyrnak döwletler Türkmenistan ýaly Özbekistan ýaly hop dörap başlaýar. Näçe?
Onun siyasatlary dürli. Onun Iranyň hemme arzuwy proxy güýçleri ýasamak we döwletleri ýanky täsir etmek. Öz siýasatyny ýöretmek üçin ýa-da ykdysady ýanky awantaj almak üçin şol siýasatlaryny ýöredip gelýär. Köp ýyllardan bäri. Ine şoň üçin Izraýlyň daş döwründäki döwletleri kontrol edýär. Gerek bolsa rewolýusiýa edýär, prezidentlerini çalışýar. Aýgara ul täsiri bar. Ine Iran şondan Israil şondan diýinjek bolýar. Inni egerde o tarapda Israil güýçlenýän bolsa, Amerika arkadan durýan bolsa, onda bu tarapda ýani bizim tarapymyzda Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan o ýerde uly bir güýç ýok. Öň orset güýç boldy. Orset Ukraina urşuna giren soň, ýagny gow-gowşady. Bu ýadymyzda bolsa neme diýärdi? Bush diýärdi. Oslady. Россия, Китай, Россия, Иран, Oslady. Inni Oslanyň içinden ortaya çıkıp başladı. Yani gowşady. Moskvadaky bolup bilen bombalar ýa-da häzir benzin problemalary Rossiýada ýa-da bir topar gaty ykdysady üçin gaty bagly we gaty wajyp obýektleri bombalap Ukraina ony gatar ýagdaýa taşdy. Şoň üçin ol detallara girsek häzir o tada bolup geçen zatlar gaty. Öň Rossiýa geosiýasatyny ýöredýärdi. Inni öýde gelip merkez döwletlerden haşet kömek sorýar. Benzin diýdi, produkt diýdi, bir topar zatlar. Diýmek güýç gowşady. Inni näme galdy? Iranyň siýasaty şu tarapa gider. Ýa-da Hytaý takdaşony, ýa-da gepleşikde ýa-da bir araşa girer. Ýa-da şol senin diýişiňiz ýaly şu tarapa ol güýçlerini taşlap başlar. Merkez Asya'da ütköçükler bolmaly, siýasat ütköçükler, onda da Türkmenistan ýaly gowşak döwletler, ýagny siýasat alyp bilmeýän döwlet, siýasaty ýok döwlet. Her wagt ýa ortadan aşagyna gelip beren ýa-da Erdoganyň aşagyna gelip beren döwlet hökümet suratda birinji bolup, ýani victim bolýar-da, birinji bolup ýagny pida düşýär. Inni Türkiýany gowy ýatladyň Erdogany. Erdogan Türkiýanyň prezidenti şonu ýatlap dowr etdiň Murat. Näme üçin diýsem, häzir inni egerde Iran dargadyp bilen bolsa Israil, inniki Türkiýe bolmaly ekeni. Täbi olaň arzuwy, Israiliň arzuwy şu Irany kulowram eden bolsa Amerika bilen bilelikde ýakyp ýandyryp, gyryp gyrjap halkyny bize çökürüp ýa Iran dargadyp bilen bolsa inniki Türkiýe bolmaly eken. Ýöne Iran Israiliň bu hajmelik siýasatynyň öňüne böwet boldy, oň bokurdagyna tegek boldy. Şoň üçin häzirlikçe Türkiýe uruş howpyndan halas boldy. Ýöne elbetde Türkiýe bir gowşak döwlet däl, ol NATO-nyň agzasy. Egerde Israil bardy geldi, Türkiýanyň üstüne çödaýsa, onu NATO-nyň düzgünnamasının 5-nji punktuna paragrafüne göre beýleki döwletlerim, NATO-nyň agzalaryň Türkiýe ýardym etmeli. Ýöne şu Israil'e gedek gelenine bolur Amerikanyň läligi, ol hiç düzgüne tertibe garamazdan ähli meselede mudama Amerikan gollawunyň peýdalanyp gelýän bir jeňwazy ýurt. Şoň üçin Türkiýanyň gaty agyr diýan çekmegi mümkinni. Ýöne inni Türkiýeli meseleni häzirlikçe biz bir gapdalla goýup ýene de öz döwletimizi Türkmenistana dolanyp geleli. Biziň halkymyza elbetde köp hakykatlar aýdylanok, hakykat aýdylanok, dünýä ýagdaýy düşündirilenok. Ýöne inni bun olmasa ertir göýe Iran bilen Amerikanyň arasyndaky uruş ýatjaga meňdiýär. Inni şol ýataýsa eger Türkmenistan üçin gowy boljakmy ýa-da ýatmasa gowmy, geljekde Iran inni regional hatta dünýä derejesindäki uly güýçli döwlet hökümini Türkmenistan bilen nähili aragatnaşyk gurnar. Men pikirimçe diňe güýç pozisiýasyndan gurnar diýip alyp barar diýip men hasap edýän. Şoň üçin inni bir
adaty bolmadyk soraw bermekçi taňa. Murat, Türkmenistanyň nukdaý nazaryndan, Türkmenistanyň bähwidinden garaňda Amerika bilen Iranyň arasyndaky uruş ýatsa bolmy ýa ýatmasa? Edil uruş diýsen, haýdan bolsa bir uruş ýatsa bol. Ýöne edil şu Amerika bilen Iranyň arasyndaky uruş ýatan ýagdaýynda da Türkmenistana amatly däl, ýatmasa da amatly däl. Haýdy wagtda amatly Türkmenistan üçin. Haçanda Türkmenistan öz şirketlerini berkidip, öz harby goşunlaryna investisiýa edip, gowy güýçli galdyryp, drone goşunlary döredip, drone pilotlary döredip, ýürüýte, täze bir uğurda nano tehnologiýany edip, drone ýasap, özüni bir güýçlendirse, onu ol sebäp bolup birer, ýagny haýsy şertde uruş dursa durmasa, Türkmenistan öz bähwidini, öz hukukçylygyny gorar biler. Başga ýagdaýda Iranda uruş bolsun, bolmasyn, Iran eýýem bir zada düşdi. Hemme zat güýje bar. Indi diplomatik duruňlar, ýagny ýa-da şertnamalar ýüren. Amerika birinji bolup böküp çykýar şertnamadan. Ýagny bir topar şertnamalary inni unutup bilýär Iran. Şoň üçin Türkmenistanyň baglanşy etse isleýän wagtda çöldüp biler, isleýän wagtda basap biler. Ýöne onuň maksady basap almak däl, onuň maksady kontrol etmek. Diýmek, öz proxysyny döreler içinde, ýani Türkmenistanyň içinde we Türkmenistana täsir edip Türkmenistanyň kontroluga aljak bolar. Men şeýle düşünýär. Murat, şu meselede yakın günlerde men iyileştirmediğim bir bilen gurrun ettim. Ol bir näçe ýyl mundan ol Türkmenistanyň çykyp gaýdan adam, ýöne Türkmenistanyň harby ýagdaýynyň, içki ýagdaýlarynyň gowy bilýän adam. Şonun men bir zady soradym. Şu Iran, goňşy Iran, da Türkmenistan, şu ikisiniň döwlet hökümine tapawudy nämelerden ibarat? Siz mysal üçin Türkmenistanyň içinde aýyny oňur çykyp gaýdana ýaňyr 2 ýyl boldy da. Şol şu wagtyň içinde nähilek özgörüşler boldy Türkmenistanyna. Sen özüň näme üçin Türkmenistandan çykyp gaýtmaly boldun? Şunça garaşdyrlykdan 30 ýyl geçenden diýip men geň galdym da. Özüm gowy işlerde, döwlet işinde işläp beren adam. Onuň ol aýtdy, şu hatta diýdi Türkmenistan bilen deňäňde Iranam gowy diýdi. Men näme gowy diýdim? Iran bütün dünýäde bir klerikal dini rejim hasap edilýär. Onuň oňur aýdyp beren zatlary bar. O Iranyny şu döwlet işine işläp berkä bir näçe gerek bolup görüpdir. Hatta şu taýda bir türmede ýatan iýleşmedem şoň bir öz ýakyn gatnaşýan adamlaryň biri eken, şol türmeden Iranyň çykyp gelip gurrun beripdir. Iranyň nähili türme. Onuň özüm döwleti işine işläp beren soň Türkmenistanyň türmeleriniň gowy bilýän eken. Türkmenistanyň türmesinde diýär 1 ýyl ýa 2 ýyl ýatyp çykan adam eýem keselli diýär. Hassa. Dürlü keseller ýokuşýar, oňa inçe kesel ýokuşýar, tuberkuloz ýagny. Onuň ýene bir zat ýokuşýar, gelip ýa bolmasa ýürek agyrly bolup çykýar. Gara adam ýaşar ýaly ýa-da saglygyny saklar ýaly şert ýok diýär-de Türkmenistanyň türmelerinde. Gataýylganyş diýär. Emma Iranyň türmeleri diýär, edil gün wataryň türmeleri ýaly o taýda wagtly nahar berilýär. O gorowçular, türme sakçylary ýa nemeler olar hiç kimi urup ýenjenok. Her kime kesilen ceza var. Şu cezasyny çekýär ýönü arasda türmeleň içinde mysal üçin 5 ýyl otursun adam, 10 ýyl otursun, şol adam saglygy şu öňki ýerine erwetleşmän çykýar diýär-de türmeden diýär. Şoň üçin men niýetiňe öz pikirim däldi ol. Türkmenistanyň diýdi şu ýagdaýlary gowy bilýän adamlaryň gepini diňleseň diýdi. Şu Berdimuhammedowler oturanyň üstümizden şular ýaly aýlygans rejim bir ısnat, lillim, ogry, korrupsioner, hapisa rejim bizim üstümizden höküm süreninin şu daýymydym şoň bir öz ýakyn gatnaşýan adamlaryň biri eken, şol türmeden Iranyň çykyp gelip gurrun beripdir. Iranyň nähili türme.
Onuň ödem döwleti işinde işläp beren soň Türkmenistanyň türmelerinden gowy bilýän eken. Türkmenistanyň türmesinde diýe 1 ýyl ýa 2 ýyl ýatyp çykan adam eýem keselli diýe. Hassa. Dürlü keseller ýokuşýa, oňa inçe kesel ýokuşýa, tuberkuloz ýagny. Onuň ýene bir zat ýokuşýa, gelip ýa bolmasa ýürek agyrly bolup çykýa, gara adam ýaşar ýaly ýa-da saglygyny saklar ýaly şert ýok diýe-de Türkmenistanyň türmelerinde. Gataýylgany diýe. Emma İranyň türmeleri diýe Edil Günwataryň türmeleri ýaly o taýda wagtly nahar berilýär. O gorowçular, türme sakçylary ýa nemeler olar hiç kimi urup ýenjenok. Her kime kesilen ceza var. Şo cezasyny çekýär ýönü arasda türmeleň içinde mysal üçin 5 ýyl otursun adam, 10 ýyl otursun, şol adam saglygy şo öňki ýerine erwetleşmän çykýar diýär-de türmeden diýär. Şoň üçin men niýe diňe öz pikirim däldi ol. Türkmenistanyň diýdi şu ýagdaýlary gowy bilýän adamlaryň gepini diňleseň diýdi. Şu Berdimuhammedowler oturandan üstümizden şular ýaly aýlygans rejim bir ısnat, lillim, ogry, korrupsioner, hapisa rejim bizim üstümizden höküm sürenden şu daýy ýegenleri Berdimuhammedowyň şu İranyň mollulary gelip şu Türkmenistan alsa da gowy bolar diýerler diýär-de. Sen şu arada hiç eşitip gördüňmi? Sen habarçylaryň zatlaryň näme urun berýärler? Min deputatçy müşdi şunu eşitemde. Şu İranyň klerikal rejimi Türkmenistan basyp alsa da şundan gowy bolar diýär-de. Şuňa inanyp bolarmy? Hawa, inanyp bolar ýa. Edil türme ýagdaýyna dogry aýtdy. Hakyky şeýle. Ýa Türkmenistanyň türmesine oturanda sen diňe jara alan ok. Sen fizik taýdan we epidemiýa taýdan ul täsir ýa sana täsir edip seni ýarawsuzlyk getirýär. Sen hökman türmede hasta bolmaly yok, o hasta bolmaly ýa-da ölüp çykmaly diýenler yok. Bütün dünýäde türmede adamlar otyr. Sen eýýäm cezalandyryldың, sen eýýäm bir ýapyk otogda 5 ýa 10 ýyl otyrsyň, durmuşyň bir 5 ýyl 10 ýyly şol otogda geçýär. Sen bir topardatdan eýýäm ýa-ni çekilýän-de, wagtly durmuşdan çağırıldan, maşalardan eýýäm şoň öýü izolirlenýän, ýani seni çetleşdirilýän. Ene şol ceza hakykatdan hem konstitusiýada we hem ýerde berkidilen ceza. Ýöne o ýerde seni vurmak, o ýerde seni ýagny saglygyna seretmek däl, ýagny sen keserleseň, keserim bilen gezmek. O ýaly ol konstitusiýon ýa-ni jenaýetler. Hökümetiň edýän jenaýet. Ol bolmany haky ýok. Ýöne gynansaň öňkü postsowet döwletlerine Türkmenistan bolsun, Kazakistan, Özbekistan, Täjikistan we Rossiýa häzirem käbir döwletlerde şu Türkmenistandaky türmeleriň şertleri ýaly şolda şertler bar. Ýöne Iran öňkü postsowet döwlet bolman soň o ýerde başga sistema bolan soň o ýerde ýa-ni düzgünler düzülýär. Ýöne häzir mysal üçin Azerbaýjanda türmede otursaň Türkmenistan türmesi ýaly. O türmeler ýa-ni gowy seredilýär, remont edilýär, adamlar gowy naharlar berýär we deňişdirýärler. Ýa Özbekistanyň türmesi. Ine mysal üçin Cuma tapar. Türmeden jaň edýär, türmeden galsawy ýerýär. Türmede ýagny muňa advokat gelýär ýanyna. Yani Özbekistanyň türmesinden. Özbekistanyň türmesi. Görýärmi näil ütködi? Şu postsovet türmesinden häzir Özbekistanyň türmesi, ýa Ýewropa türmesi ýa şu taraplaryň bar ýa-da. Ýöne Türkmenistan postsovet türmesinden hem beter boldy. O diýmek bizde ötüş ýok. Diňe ýa-ni azat Türkmenistanyna däl, hatda türmede de ötüş ýok. Ýa-gaýdyş. Murat, şu demin bir wakany ýa-ni oglan gurrun berdi. Şu türme meselesinde. Ol aýdýa men edim sen çykyp gaýtmaňa nämeler sebäp boldy diýsem, şoň bir topardatlar sanatda. Şonu men diýe şu görende atlam sebäp boldy diýdi. Men ýurtdan çykmama diýdi. Seher şu döwletde diýdi men adam diýilen janlaryň, adam diýilen bir zadyň hiç hili gymmatynyň ýokdugyny öz gözüm bilen ýyllar boýu görüp geldim diýe. Mysal üçin bizde kontrol üçin neme bar ýa-da, türmelere bar ýa, görýäs ýa-da. Şol iň berkisi.
Şu ceza şähereti bellenipdir oňa 5 ýylmy 10 ýyl basylypdyr. Cezasyny çekip oturmaly. Sen ýanky aýdyşyň ýaly ol jemgyýetden çetleşdirildi, izolirlendi. Inni oň cezasy başyny, o cezasyny çekip otur. Şondan başga oňa ceza bermäge hakyň ýok sen. Ol hem cezasyny çekip otur. Emma diýe, şoň içinde şolary urýarlar diýe. Men öz gözüm bilen gördüm şu zatlar diýe. Ol türmen öz işgärlere bir urýarlar diýe ele düşen adamyny. İturonýar urýarlar, ýaşy garrasy ýok diýe. Horlaýarlar. Olaň iýmitlerini ite bersen itemiymez şonu diýe. Olaň iýdinden iýmit gelse, şu iýmiti almak üçin pul bermeli. Ya şonu getiren hostarlary ýa-da içinde oturan ýanyna pul getirip berýän bolsa, saklan oturur. Ýokman şu pul bermeli. Şu türmen sakçylary türmede yatan adamın iýdinden gelýän azykdan hantama diýedi. Şonun hantama diýe. Şoň içinden bir gowrak zat bolsa da şonu çykaryp alyp iýýärler diýe. Nähil aýylgans ýurt boldy Türkmenistan. Ýene bir daday diýe. Ol türme sakçylary professional işte işläp beren adamlar diýe. Olar meni geň aldyran ok, olaň diýe iddialy ızgyçylygym. Ol ceza çekip oturan adamlara artık maç jebir berýändige meni geň aldyran ok. Olar öz hünerini saýlap alan adamlar diýe. Olar adama sütem etmeýän gowurýan adamlar diýe. Ýöne meni geň aldyran zat diýdi. Şurada üns berin gadyrly illeşler. Şu türmelerde diýe, wagtlaýynça tötäniň işi belli bir döwürlerde baran eltilen sallatlar var diýe eskerler. Yani ol bir adaty ýanky eskerlige alınan oglanlar 18 ýaşly, 19 ýaşly. Şolaram diye türmede yatan öz atasy ýaly adam goloýun ýanyndan geçip barýan bolsa, şonu guruk galýarlar diye. Eline şu baton bilen şon gersine yelmek, şonu kemtidip guruk galýarlar diye. Men dedim, o nähil bolýar dedim. Ine şoňa menem düşünem ok diye. Şol oglanyň esgerlen diýe gysga watyň içinde şu taýdaky türmen işgärleriniň ödüni alyp barşyny görüp, şolaň şu berýän jebrini görüp tutsaglary. Şol esker oglanlar 18 ýaşly oglanyň psihologiýasy döwülýän bolmaly. Şoň üçinem diýe olaram şu hökman şol türmede yatan adama jebir bermeli diýip düşünüp, ertesi ýa bir gün gurup başlaýarlar diýe. Sen gözüňe getirne tutsaw geçip barýar. Bir saý sebäp bilen şoň ýanyndan geçirýärler-de. Bir zat üçin alyp barýarlar. Kim bilýär ýene sonra geçecekdirler, kim bilýär ony gezelenje alyp barýandyrlar, kim bilýär ony tualete alyp barýandyrlar, bellisi ýok. Ýöne şo wagt şonniýa şo esker 18 ýaşly oglan öz atasy ýaly saçynyň ak giren, saçy duwak bolan adamlarym urýa diýe. Şunu eşdemde men dogrusyny aýtsam iýnim dygylady. Näme üçin? Ol urlayan çünnel adam her zada çydar. Urga da çydar, ölmese hemmesine de çydar. Ýöne şeýle jemgyýet 18 ýaşly esgerleri şo derejede wagşy edip ýetişdirýän jemgyýetiň geljegi barmy ýa ýokmy? Gattor belek iştiniz. Şu zatlar ýa diňe ýa türmen daşyna da hatda türmen içinde de adamyň hümmeti, adama hormat ýok. Haçan adamlaryň hakları bozuldu, onu olaň hormatan ve hümmeden açan. Üntüren, Türkmenistanyň adalatlygy ne de tutda orak bolýar, ne de prokuraturada orak bolýar, ne de polis bölüminde, ne de MKM bölüminde, ne de çinownyň ýanyna, ýagny bir ministriň ýanyna ýa ornatara ýa-da bir departament orak bolýar. Diýmek, bul organizasiýon sistemi, öýde döwlet diýip ýören sistemi, döwletde bul sistemi ya bir bakın şunu. Diýmek bu sistema, döwletlen sistema, döwlet sistematyna ýanky meňriýe şekeri ýöne arkasynda döwlet sistemi gurulşy ýok. Diýär, egerde başdan öňküde gaýtyp geçdik. Prokuror, şäher prokuroru ulurda onu ýa hökümet tarapyndan gowrulýan adam. Hadakada jinayetçiler öden pedofilden gaçyp ýören bolsa, onu prokurorda näme talap edýär? Näme bersinse, öňü ora bilen ok.
Yani öňüni, yani adalatly goýmak adam, adalatly talap etmek adam jinayetçilerden öňüni gora bilen. Ödem şol iş alıp barýan jinayetçiden. Bu başga bir yerden gelen jinayetçi de şol iş alıp barýan jinayetçiden öňüni gora bilen Türkmenistanyň çäginde. Bu nämen alamaty? Bu Türkmenistanda döwletiň ýoklugynyň alamaty. Bu Türkmenistanda döwlet guruş sistemanyň tütümleriniň ýoklugy alamaty. Bu diýmek Türkmenistanda diňe döwlet ýa-ni obrazuýuş diýär-de döwlet guruş sistemasyny ketgitdiýen bir vertikal sistema bar. Onuň hemme ýa-ni daş döwründäki adamlar diňe bir zada işleýär. Gurbanyň Serdar Berdimuhammedow absolut etmek üçin. Yani orada servis vermek için. Halk bağımı yok mu? Konstitusiya bağımı yok mu? Adalatda korumalım yok mu? Onu seyreden adam yok. Neyemçi? Sebebi Serdar Berdimuhammedow. Hemmeler aydiya. Men aydanmadım. Sizden konstitusiyanın maddalaryny ýa-da jogapkärçiligiňi sorajak yok. Menden başga men konstitusiýanyň garanty. Men size şunu edin diýen şoňdan tamam. Üntören bolsa öň Niyaz şeyde diýerdi. Sizin arkaňyzda men var, men arkamda Hudaý var. Sizin arkaňyzda konstitusiýa var, konstitusiýanyň garanty men diýip bilenok. Sizin arkaňyzda men var, men arkamda Hudaý var. Bakın diýerdi. Şonu edýär, ýöne başaşarak diýerdi. Sizin arkaňyzda men var. Men näme diýsem şonu edin, konstitusiýa seretme. Sizden konstitusiýanyň maddalaryny ýa-da jogapkärçilik sorajak ýok. Bu adam Hudaýym diýen o. Men arkamda Hudaý var adam diýen o. Öýdi Hudaý. Ataly oğlu. Doğru, doğru. Şol Fransuz karollarynyň biri gelip şu döwlet diýip düşündirjek bolupdyr da. Yani döwlet şunu etmeli, döwlet halkyň arkasynda durmaly. Sen döwlet diýeniň men diýipdir da. Men döwlet diýen eken, şu Fransuz karol. Inni häzir Niýazow özüni döwlet tasap etdi, başga döwletem ýok, konstitusiýa da ýok, düzgünem ýok, kanunem ýok, jinayet kodeksem ýok. Innem onu öldürä geden oň ýerine geçen Berdimuhammedow ol döwlet. Hamana döwlet diýip gözüňe getirmeli. Ol döwlet hem däl bir banda, mafia, bir tireň mafiýasy, diktaturasy. Olam köp adamlar pikir edýär-de. Şunu Göktepe şeýtirip ezýär. Indi orsun ýerini Göktepe eýledi. Türkmen halkyny Göktepe ezýär ýa ahal ezýär diýerler. Ýok adamlar. Ahal deňje bütün halk bilen bile ezilýär. Göktepeň artykmaz, sizden artykmaz görýän güni ýok. Ol bir 10 saniýa, 20 saniýa bar 100-200 saniýa Göktepeliğini wezipeli işde saklanan bilenem otaýda Göktepe tutuş Göktepe halkynyň ýagyp büfekgeýdigi däl. Göktepeň halkam siz bilen deňje kösenýär. Ýöne olar diýişini gysyp çydamaly bolýarlar. Sebebi ähli sud, prokuratura, polisiýa, armiýa, serhet gulluklarının depesine pitiklenip alınan Göktepe'den hem ahallan in bir nalace deyin, nealetgerde yarancan adamlar otuyor. Emma hakiki Göktepe'nin insaplı halkı küllü Türkmen bilen deňje edilýärem, jepa görýär. Her gadananca teňnesinem gara der döküp badanýar. Şonu hiç wagt ýatdan çykarmaň. Inni Murat onu näme aýtmaly zatlar gatykän ýöne innik gepleşde men bir zady ýörüýte bir tema bagyşlaly mümkin bolsa. Şu Fransaň häzirki dünýäde, şu galawop dünýäde siýasatyna bagyşlaly. Fransa Macronyň ýolbaşçylygyny nähili siýasat alyp barýar. Şu soragyň ýüze çykmak ýöne ýerden näl sebebi? Men pikirimçe Fransa Macronyň başçylygyny näme diýseňem ýeketäk şu Trump'ın edenetli siýasatyna garşy durýan güýç. Şoň bilen baglanyşykly gel inniki gepleşigimizi Fransaň siýasatyna bagyşlaly. Sen Fransada kän ýyllardan beri ýaşap ýördiň, 2005-nji ýyldan beri şeýlemi? Diýmek, şu arada sen gyzykly gurrunlar berersiň, şu arada gyzykly zatlary, faktlary açyp bilersiň biziň illeşlemede diýip men umyd edýän. Onu näme? Gadyrly illeşler bugunlukça biz gepleşigimizi, ýani dünýädäki bolup geçýän tektonik
süýşmeler derejesindäki geopolitiki özgörüşlere hemde düşündirip bolmajak uruşlara, gan öküşikli uruşlara bagyşlanan gepleşigimizi geçirip gotorýarys. Ýene-de efirde duşýançak hoş sag bolun. Hoş sag bolun.